Assalamu alaikum, hormatly ilaçlar. Ine şuun 16 Mart 2026 ýylyň hepdeniň duşanby güni ine biz ýene de gysgarly efirde Muhammed Ağa bilen. Muhammed Ağa hoş geldiň. Assalamu alaikum. Salam Murad ağa, salam vatandaşlar, hoş gördük. Ine şuun gysgarly habar bar. Türkmenistan öz Sputnik'iniň ýanky çistotosyny, ýanky kanalyny Iranyň ýanky opozisiýan kanalyna beren soň, opozisiýa beren soň, ine Iranyň döwleti, Iran hökümeti hökümet Türkmenistana harby ýanky haýwadatýar. Harby uruna haýwadatýar. Geljekde mümkin Türkmenistany raketa bilen bombalap biler. Bizim ýanky eşitişimize görä 7-8 ýerden urjak. Birinji bilen Amerikan spasoýstwa, ikinji bilen AKP harby bizim ýanky harby voynsk çaslar we aeroportlar. Şu Amerikan nirde samolyotlar durun bolsa, ýa şoýra gonun bolsa, ýa şo ýerden urup bilýärler, şoň üçin şuraya habar geldi. Muhammed Ağa, indi hemme dady jikmejik kulaşart başta her edek edişmýär bir kiçik video okady, onuň komentar edeli. Bolýarmy? Ine birinji video, ine bizim milli liderimiz Ünsüret Terdim. Şunu ýanky şulardan Sesi yok gene de. Sesi ýokmy? Mende ses bar? Birmi? Nerede yok bilmiyorum. Okey. Ondan nime edelim Muhammed Ağa? Biz nime edeli? Men şu sesi oňurinçam. Siz Kuba meselesini gullap başlam. Okey. Ondan men İran meselesini aýdaýyl soňgoň Kubaýa çel. Ola Iranyň masaly. Ola Iranyň masaly. Men häzir bir sayt görkezin Iranyň ine ülkelerin hormatly ýurtdaşlar. Ine şu temada ine şu ýaly Türkmen alem dip Türkmenistan Sputnik bar. Şu ýerde ine Iran International dip telewizyon revolüsyon nasyonal Iranian dip ine şular ýani Iran şu bizim Sputnikimize ulanyp özüň opozisiýon kanallaryny ýagny ine şu ýaly opozisiýon kanallaryny beýan edýär YouTube'da. Eşitýärmi Muhammed Ağa? Yok. Ine şu kanalla ýagny beýan edilýär Irana garşy opozisiýa, ýagny Iran hökümine garşy opozisiýa şu kanalla beýan edilýär. Birmi? Ine şonuň üçin şu ýanky Iran opozisiýa kanalyna maglumatlar berilen soň, ýagny bizim Sputnikimiz şol kılma deden soň, şol zerarly Iran döwleti haýwadatýar. Indi sözi Muhammed Ağa berýär. Muhammed Ağa, siz bir düşünürseňiz bir jikmejik şu mesele Hormatly boýunça. vatandaşlar, bir İran International Opozisiýonly kanal, ol bu işli İranyň hemme ýerine eşdilýär, iň köp görülýän kanal şol. Onu bir kestile ýöne ol hemişe Türkmen alem Türkmen alem nemesinden Sputnik'den hemişe berýärdi. Ýöne İran onu bahane etýär. Gurrun onu de. İranyň siýasaty häzir hemme goňşularyny çözmeklik. Türkiýede çözüp ol öz ýakyn ara gatnaşy bolan hemişe şoňa nadejt etmeden Oman devletine de çözüp ol hemme ýerek özleriniň duruşuna yalan arlaýarlar. Biz diňe Amerikansky bazalar urýak diýe ol duruşuna yalan. Hiç ýyly oňa esas ýok şol waýenli bazalardan Amerikalı haýyrlanan agam olaram burana akla gaýtam. Iminni halkyň bar ýerini bazarlary bir halky aýaga galdyryp bilajak ýerlere urup otyrlar. Şol üçin İran hökmen Türkmenistan'a çözüyor, onun üstünde gurrun yok, hiç onun öwüne de alıp bolmaýar. Näçe kıssansa, ol beter nämet ýer, näçe adamlary töwerekdäki döwletler şu uruşa çekip bilsem, men uruşun öwüne geçip bilerini pikir etýär. Ýöne men ştada İran döwletine aýtjak. Siz pikir etmeň, bu haramzadalary Türkmen halky ýergenýär, şol üçin iň aňsat töwmen kady pikir etmeň. Dabiçem kadi pikir etmeň. Bütün Türkmenler dünýäň ýüzünde. Türkmenistanlılar hemmesi bilelikde bu haramzadalary özümiz eminden gelir.
Yönü vatanımızı korumağa tayinler. Şu kaptalı ok atamam. Hem İran Türkmenleri, hem Oğan Türkmenleri, hem Türkmenistanlı, hem bilelikli sizin karşınızda hareket eder. Şol için bunun üstüne fikir edip oturmak, o hakkında fikir edip Türkmenistan hamsatlık bilen alar niye şolar boyun eder niyemem. O haramzadaları biz biliyek. On emrinden geliyek. Halkam ayağı kallı. Hem mezadı görüyek. Göğüne Türkmen devletinin, Türkmen yurdunun iyisi yok mu kadi fikir edemem. Ben dine aytacaklardım şu İran hükümetine. Doğru Muhammed ağa. Men sesini öttüm. Yine isterseniz biz başladık. Yoş yoştan. Bir minut. Gattovreler geçtiniz. Yine hormatly iyileşler. Men aydışım yali. Türkmenistan'ın hükümeti yok. Bandit var iki tane. Atalıoğul. Bular dine pul oğlamak bilen. Yine hazır haber geldi 6. madorun bular bir samolyot pul çıkarttılar. 3-4 tane konteyner. Ödem Dubai'den getirip banklardan yatan pullarını getirip Türkmenistan'ın gıdırlarını yani brilyantlarını pullarını getirip hazır Şveysarya akıttılar. Soruyalı bular dine öz bağlılığı öz yani doğumlarına söylen. Ne halkın işi, ne halkın yolları, ne halkın yani hal yağda bilen işler var. Ne şunun için hazırın bombalata bunu kaçarlar, bunkere girerler. Bunlar hiç hat olmaz. Yine de bize olur. Yine de Aktepen yanına Oğuz, nemeder, yani aeroportun yanına adamlar, İlçhanın yanına adamlar kötüsünü. Şunun için tiyeri hap olun. Yine şurayalı hoppa. Türkmen hükümeti de aytmasa da yine bir daha yer. 7 tane nişan var. 7-8 tane nişan var. Türkmenistan'ı vurmak boyunca yine şunun etaatı bazıları yani Amerika İlçhanatı Aşavad'ın içinde ve yani Berlin'deki ikinci yani Aktepe Vayan aerodrom ve şu mendeşler aerodromlar var. İsrail'in İlçhanatı var. Yani Balkan'la yine şu da attır vurulacaktır. Terifak bunun öz masalarımızı koran sebebi bu da attır hükümet size aytma. Hükümetin edinip gören işlerini biz bilemiz o. Sizin bilemiz o. O vatan programına beyan edilen zat yalan. O da attır hakikat. Yani, misal için skor pomoş deyip samolyot çağırdı özüne Şveysarya'dan. Gülyalı gitmiyor. Açık yaramadı. Vraçlar Münch'den getirip yani Şveysarya'dan samolyot getirip Türkmenistan'a. Bu Nemediye Karandağ'da vurmanı Berdimuhamedov öyle seyrettiriyor. Ve şu samolyotta yani yaramok deyip konteynerler öz kızılını ileriyor. Yani şöyle dinlemene. Yine milli lider diyersiniz. Bu toron kezza. Değil mi şunun ne diye? Nedirem? Bundan varsanız ben her bir da dedim Muhammed abi gülüyorsunuz. Bir de karşı görüşüp bilmem. Amerika var, Taliban karşı görüşüp olmadı. Fransa gelip Macron'la görüşüp bana karşı görüşüp olmadı. İnni Moğolları yığınlar bir de karşı dua okudu yani. Dua okudu yani. Ben gülküm turu. Şuraya kalkol, hiç da başarmayan, hiç da bilmeyen, makaliyat bilmeyen, ideyası yok, bir gurlayabilmeyen adam değil mi? Şurayan ki hükümetçinin en bir ervet yolundan yani dua edip aktivizme yatıracak olacak. Bu gülkuşlar, bu kellesi edip Şimdi Murat ne emediptir? Yani bu işi Moğolları çağırıp Şam mikisi dua ediyor bize karşı. Ne bize karşı dua ediyor. Muhammed abi görüyorsun. Yanlaklar diye Murat abi kellesi ediptir diye. Aycan zaten öyle o. Ediyen zaten öyle o. O sünnet edilmedik Murat ağa. Sünnet kakada var ya o Niyazov. Niyazov'un bizim rektör institutumuz var. Anlalı. Şol Mekke'ye gidecek olanlar şu sünnet etti. Mınam kakası türmede işleyen. Türmede işleyenlerin hemmesi KGB'nin uçuyotunda duran bir kontrol edilen 7 arkası. Olan çağalar sünnet edilmedik. Barlak gören olmaz o şunu. O neyle onun doğası kabul oldu. Yok yine o dua edilen yok yani Moğollara meçhitleri de ay onu da KGB Moğollara barlak görmeyin. Ay ne meseleden biz görüş devam ediyor. Şunun için Burhan Berdimuhamedov biz Allah'ın bokurduğundan şu seni yıkman koymuyor. Şunun için kaçtan kovla var. Yani kaçtan ağaç halka yenilik düşüyor. Yine şuraya var.
Ine gelin biz şu İran meselesini görüşelim Muhammed ağa. Türkmenistan'ın ediyen İran'a karşı hücumları, yani hareketleri dine bu diye. Başka da bulur. Yani İran'a karşı hareketleri diye yine Amerikanlarla buluşup teritoriyasını nimettiler, berdiler. Amerikanlarla buluşup gidin gepleşikleri geçiriyorlar. Elbette İran halamaz. Elbette İran yani bomba atar. Yine sen gongşin bilen bir yakınrak bolmalı ol Amerikanlar bilen bolunu ya da sen neutral, o minimum neutral ol. Amerikanlara da yoktu, İranlara da yoktu, neutral ol. Yok bulur. Kimin aşağına yıkılacağını bilen o. Putin'in aşağına yıkılıp gördüler, bolmadı. Amerikanların aşağına yıkılıp gördüler, bolmadı. Erdoğan'ın aşağına yıkılıp gördüler, bolmadı. İnneme diyesen Serdar? Ay Amerikanlar, Amerika, Avrupalar, Amerika yine ortalar yaxşı diye. Yine eşli ortalar yıkılıyor. Hay Allah'ım. Ey bunlar var ha. Beskozny, Bradyachi, Sabakayal, nire hocayın tapçığını bilen oklar. Yine şuraya adamlar Türkmenistan dolun diye. Yani biz sayılamadık şuları. Biz ses vermedik, seslerimiz de oğlak gelirler. Oğlum hiç. Şunu adamlar Türkmenistan'ı üstürmeye. Sen hayatır Türkmenistan'ın kaç gidersin işlemene, yeni bir adet gidersin. Sen maşkalan, doğun, kardeşin, atavarın, matarların kalya şöyle, vatanın kalya. Şu güneçelli, entek Türkmen halkı özüne cevapkärçilik alıp gören ok. Vatançı deyip, vatan için bir adım et gören ok Muhammed ağa. Şun hemme blogerler, gurriyenler, dad ediyenler hiç kim işaret eden ok vatan için. Vatanı korumak için. Vatana hizmet etmek için. Vatan için yankı biri kirzaplar gelip vatanı olursa şunu yok. Entek birinin hiç kim mi? Bir gerek adım et gören ok. Yeketek bir adım eden Gayri Satabay ve o beylik yolbaşçılar. Türkmen halkı ol biz intek adım et görendik. Şoň üçin Ramazan bayram namazyna ýerden saat 10'a ýygnanymyzda biz öz vatanymyza borçly, biz vatançylyk duýgymyz bolmaly. Vatançylyk jogapkärçiligimiz bolmaly. Dogry düşünün. Ine şoň üçin biz gurulap durýar. Muhammed ağa bilen size ýatda diýär şunu alalyň vatançylygy. Vatanymyza jogapkär bolalyň. Her iksany bir kezzaba on tohumuna gidirmäli o vatanmady. Gaçyp guturup bilmek bulardan. Bular almadan bular bizi ýöne çüýre diye ölçüýrük tohum ýaly. Burada ben şu hakkında bir zat aýtjak men ulan. Bende şu bula analiz etmäge okuyupsuz. Bula häzir dünýäň üýtgäp duranyny gören akla. Bula şu öňkü durnuklu döwriýanak hemme zady pul bilen satyn alyp bolýar, alap bolýar diýip pikir etýär. Sebäbi öňüne hiç karşıdaş zat ýokdy, bewet ýokdy. Şol üçin göni basyp barýardylar gaza. Yöne inni dünýä üýtgedi, ýagda üýtgedi, region üýtgedi, Türkmenistanly üýtgedi eýýär. Inni şoňa laýyklykda siýasat alyp barmaly. Bula pikir etýär İran alap bilerlem kadip 4 maşin kommunitarny kömek uradany bilen dil bilen bitti gollaýar diýip gutlu hatyny urady bilen İran'a alacak bolýar şu Türkmenleri allayışyana. Yurdun içindäki bar problemler gizläp basyryp taklaýyşlary ýana. Kim bir zat diýse şolar tutup vurup ýenjip türmäge basyp öňüne alyp biler. Sen Amerikaň nemeti görüp oturýarlar. Hemme zady eşitip oturýarlar. O sen näçe kömek etsen ediber. Näme diýsen diýber. Ýöne o gapdyrlyň onam görüp oturýarlar. Şol üçin men bir zady men aýtjak. İran devleti Niprail ne doğru raşyot etmesin. Türkmen halkı korkak mıka diýmesin. Türkmenistan ansatlık bilen alar mıka diýip kasap etmesin. Şol üçin men esasy biz wayenlilerimize, pograniçniklerimize Türkmenistan'ı gowlayan howpsuzlyk guruluklaryna ýüzlenjek. Siz bu haramzade bilen işiniz bolmasın, öz watanyňyzy gowramagy taýin bolun. Biz bir wada bu haramzadadynym dinar. Öz watanyňyzy hökmensiz gowramalysyňyz. İrandan çekinip siz Berdi Muhammed'e hizmet etmeyin. Watanyňyza hizmet edin. Bütün dünya Türkmenleri sizin izinizde. Biz näme etmeli bolsa eder. Şol üçin watany gowramaklyk dedin bu haramzadan size beren zulmyny
Yattan çıkarın eğer İran çoktu öz vatanımızı korumağa tayin bolun. İran hükümeti pikir edilmesin. Türkmenistan en yeginlik bilen alır. Son bular zalojne gidip taklap öz şertlemi dünya boyun boldularını pikir edilmesin. Gelin vatandaşlı hemmemiz şuun öz vatanımızı korumağa tayin bolaylı. Hawa doğru diýen ine Muhammed ağa elbetde uruş bolaysa bizim hemmemiz gider vatan gormany. O hakda gurun yok. Bir İran'a da Russiýa da ýa-ni Erdogan'a da Amerika'da vatanymyz bermez. Bizim vatanymyz ata-babalaryň goýup gelen ýeri. Biz onu gider bilen dok. İsrail gelsin, Amerika gelsin, kim gelse çok gelsin. Kim bolsun? Da kansa durur. Şoň üçin hemme hökümetler bilmeli. Häzirki bulaşyk o diýär, hawa gurbany ber Muhammed sukinsin, noýta naş sukinsin. Biz özümüz çözer şunu. Yo, bugün çekerdim. Bir vardı. O problemada pikir etmem. Ine bulaşdyrjak bolýar, ine nime çek bolýar. Bulaşylgy. Siz ýöne kartinka görkezip uhladyp otylar. Vatan programmy. Hakykatan Seridin altın zuwalaryn milli lider näme diýär? Gidip öz gyzylyny geçirýär. Nime ýa-ni Şwitsariýa. Sizin aladaňyz eden ok. Men ýene bir zat görkezim, häzir özüňiz baha berersiňiz. Muhammed ağa ünsürip berdiňiz şunu? Jahan görki Eşdirýärmisiz? Eşdilýär. Ozoklarım berki halak duzadır. Yaşaysın yakını aydım sağladır tutumlu toylarım. Biri nakşı her kamil. Gollerin cemal bakşı her. Diýerler ýa-ni prostitutkalar. Yo, moder bu kezzabam ýa-ni maşenitsa bütün halkallap ýören aglama Beýler satyp gören haramzady. Rek o näme diýilýär aýallar satyp ýören nime? Sütünýor. Aglan bolýar. Bular bir maral taýdan özüni bir gökelen bir ýa Bar diýeregi şoda görün vatandy boşlugyny ýürüklügini şunda. Diýeregi şolunny. diýerim şol. Prezident gelipçe bir puntini şeýtirip telewizorda şeýdi. Görün şunu nähili maral tarapdan pete düşen haramzadylar. Döwre jorşu Özem Muhammed ağa ekrandan okuyor. Öz senada değil. Ekrandan okuyor. Ter ekrandan. Ana gördün mü? Ekrandadır. Yani şol nimetinde durup ul ekrandan okuyor. Yani televizorda. Gün şeyle boşaydı bilen o. Şimdi Türkmen moğolları var şu. İmamlar zatlar. Utanmalı şunu görüp yere girmeli. Şola yere girmeli şunu görüp prezidenti yurdu Huday taraftan bellenenleyen adamları ne ettir bu oti bir kuntini. Şuna yere girmeli şu haramlardan. Oğlum hiç Muhammed ağa. Uruş gelecek oldu vatana. Bu adam gidip serketleri barlap, abarwana berkidip, MÇS'den işläp, zat edip, on etmen, bular goşga edip diyor. Bir sütünýorsa. Hedil edip aýdym edip diyor. Ünsürim. döwre jorşu tarih ýaraşar. Diyarımıza täze tarih yaraşar. Barahatlyk sunwat bilen gül açar vatana söýgüdi. Belet bagtyňyz ýaş netli nusoluk cemal bakşy her. Muhammed Afer meclisin başlygy. Hemmeler şöýürdi. Özem ekranla, o beýlekam ekranla. Bir ýerden dolup bir ekran goýup ýaşul bir 2 minut gürläýär diýip bolam 2 minut gürläýär. Hemmeden el çarpıp arkada şokara. Näme el çarpýar? Kino el çarpýar. Kino el çarpýar. Şol idiotlar var ha. Ine kim mahtar edýär Türkmenistan? Ine. Muňa näme diýjek?
ekranı terip, ekranı yiyip arkada şokarat diye. Arkada oraya arkada bolýanmasa gelip goşga aýtmaly. Sen garşyňda durmaly. Goşga aýdanda gelip sana el vermeli. Ya ýa-ni manily gürlemeli şo ýerde. Ýok, ekranda telewizordan okaýa. Şoňa da şular gaýyn. Şoňa da şat. Hudaý saklasın. Indiki videonu kölen Muhammed Ağa terdim. Ogly aldygyny kakasynyň hünerini eline alıp spektakl koyup ulu aktör kabinet ministri geçirýän aktör boldy. Ünsörüm, aldygyny kabinet ministri geçirýän Muhammed Ağa. Ýagdaý kynlaşýa, bulum aldygyny kabinet ministri geçirýän. Mümkin kabinet ministri geçirmezin ýa-ni durursa, kanun karar çıkarmasa mümkin halkyň öýü galyp gider, Türkmenistan alar. Biz bilemdik. Şona met görmeli. Ünsörüm. Habarlarla tanıştırayan Watan Habarlar gepleşimde başlayas. Garaşdad. Hemişilik bir taraf Türkmenistan döwletimizi hormatly prezident bab. Arkadagy gahrman serdarymyň parasat ýol başlygyny alınıp barlayan işler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüni. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkyşyna men şunu YouTube'da koydum. Şu teksti. Şu tekst gaýtalyp dur. Ne diýeň? Münasip ýolgular bilen üstünlikler başlanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyna wakalar hem tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 13 martda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Muhammed Ağa, näçe pir wagt sanly ulgam arkaly, näçe şeýle geçip berýär bilýärmi? Gurle bilen okul. Korkýan. İki sany gurlemeýän prezident, iki sany manily mesele boýunça manily urlap meseleni çözüp bilýän adam bolman soň bire ekrana goşgaýdy. Sen gurle bilen ok, ýa-ni aýdy bilen ok, ekrana ýazan gurle bilen ok. Beýlek sen ekrana ýygnak geçirýär. Muňa adam ýa-ni sany tehnologiýa. Sany tehnologiýa. Türkmenistanda internet ýok, sany tehnologiýa. Aldygyna kabinet ministri geçirýär, aldygyna hojalyk işlerini alyp barýar. Türkmenistanda konvertasiýa ýok. Gurbanyň elli on konvertasiýa ýok. Öňüme ýok şu konvertasiýa. Näme östürdiňiz? Näme biz rowaçlyk nämeden? Näme ýa-ni berkarar döwletimizde näme östü? Aýdyň ali. Elementarny türkmen manly hiç merekkä. Maskaraçylyk. Ona ýurdumyzyň döwlet durmuşynda işli bir näçe meseleleri feredildi. Şowur poza, şowur montaj Muhammed Ağa. Şoň ýa gürüşini görkezmeler sebäbi şo bir 5-6 gerek montaj etdiler, şonu aýlap durur. Döwlet başlanmagy mejlisi açyp, jinayet edenlikler üçin iş kesilen we eden etmişlerini ökünüp, ak görekden toba gelen raýatlaryň mukaddes kadir gejeti münasibetli günatyny geçýäsi belledi. Soňra Şunu görýän Muhammed Ağa. Indi aýtmagym bir utanç ýöne men sana aýdyn şunu. Ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Ona Muhammed ýurdumyzyň Ağa. Ine häzir döwlet durmuşynda işli bir näçe meseleleri feredildi. Döwlet başlanmagy mejlisi açyp, jinayet edenlikler üçin iş kesilen we eden etmişlerini ökünüp, ak görekden toba gelen Muhammed Ağa, ine şu stoluna der. Häzir sardyr. Ýok akdy. Şunu farkat durdyň komandady. Ýa-ni şu ak stoluň aşagynda kanaliston nime, tualetin nime, kresla koyup şonu oturdup şuňa bir geçirýär bu gözlerde. Bulum kakasyna gidýär. Indi ak stolda çykyş etjekkä, men tualede oturýar bu gözler. Ýa-ni Italiýadan şunu tapap etýär. Ay. Bire ýa-ni tualetde oturan kabinet ministrem stolda çalışýar, akreňden. Beýlekden bet dogaý diýär. Ey bror, ey. Gumlu diýsem gumlar atýarlar. Ey bror, nähil Muhammed Ağa, nähil şular adamlar Türkmenistany östürmeli? Aýdyň hadi maňa. Aýdyň şular näme etdiler? Wagtlar murada. Indi kelläň aýrtmaýyn, soňky günler diýen ýanak. Marazym diýär. Marazym ýok da Muhammed Ağa. raýatlaryň mukaddes kadir gejeti münasibetli günatyny geçýäsi belledi. Soňra döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary diktor kabinet ministri geçirýär. Hem işi kişiýär. Indiki video Burada ben çıkay nedir? Yarım saat dedik demi. Häzir bu torjak Muhammed Ağa bu toru. Bolýar. Evet, eğlenecek. Wavi işleriniň üstüne ýetirdi.
Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz hemde hormatly prezidentimiz, Arkadagy Gahrman serdarymyz, paýtagtymyzyň gözel künjegine ýerleşýän halk hakydasy ýadygärlikler toplumagyna aglaçar sadakaty berdiler. Hatta Arkadagymyz orada aýynyň mukaddes Gadir gecesiniň ömür sirasynda ýyl bolup agly birlikde aglaçar sadakaty bermegiň toga biçdigini belläp, ayet tüýürleriň okulýanyny büyük bir barda Ünsür, Muhammed ağam. Ağdaçar sadakatı. Bir köpük çıkaran ok. Yani men yürüte maglumat aldım. Bir Halktan alny. Men geride koydum. Ağdaçar sadaka diye doğru anlaşlarına. Halktan alıp şöyle bar ya. Bol ya yine hükümet ağdaçar diye ya da halk ağdaçar diye bar. Bir salamlaşıp yani ayetten okak kayday. Yok bunu ediyemiş yönü halk tölye hemmedade. Şun telpegine çelli. Geyen galstuğunu, znaçoğuna çelli. Kaçtığına çelli. Bir tölye, bir tölemenler şunu. Öyle almalı, aylık al ya. Neyse $10,000 aylık al ya, aynen. Dine yan oğuluktan anırı. Öyle almalı. Maşinler çalışmıyor, öyle göbe maşini de kal ediyor. Toyota firmasından. Bizim pulumuzu. Biz ne yapmış şu kezzaplara yol veriyor? Ne yapacak şuraya kezzap? Ya ekrandan çıkışı yanına kezzaplarım arkadan şokrak kıyır ya. Biz şunu pazvalayat ediyor. Biz şunu ruhat veriyor. Hormatly ileşer. Yine şu hepti. Nezip bolsa Ramazan bayram namazı oluyor. Şunu biz çıkmalı. Eğer de burada çalışak bolsa şunu biz çıkaymalı. Başka bizim alat. Doğru düşünün. Yaxşı dilerler edilýändigine. Muhammed ağa, yine bu yani efir gitmesin siz bir şu arada bir öz pikirini aytsanız şu ağdaçar var. Birinci dene sadaka diýende hükmen öz cüwinden bolmaly. Yani sadaka berýän adam özünden halal kazanan dadından bolmaly. Ol üçür dikat diýen ýanak sen öz kazanan dadından garip kasara sen Hudaý ol berýän, ağdaçar etýän göğünden çıkaran etyen. Bir dine layık damın etyen. İkinciden bu adam şunun hemmesinin pulunu zor bilen, zor bilen hükümetin içinde işleyen adamla zor bilen aylığından 100 manat kemeldip şu sadakanı eden. Ol eyyem cinayet, ol günah iş, ol hiç vakit Hudaý bağışlamaya. Üçüncüden işte gelen adamlar karnı tok karamzadalar öz itleri şu tak çağırırlar. Sen Hudaýa ola dende hemme kişayet ya. Saylama adam de atadı ol Hudaýa ola. Şunu var ya şu Moğollu düşündürmeli şu karamzadalara. Şehitmek bolon attı. 4. aydılmalılar. Şeyle bir karamzada şunu halkın puluna oğurlap şon oğurlan pullarından bir gedek sadaka vermeye de pul verecek gibi oluyor. Şun yana karamdadır. Hatta pullarını Türkmenistan'a saklanır. Bu bana sayar. Mesela göreyim. Hatta pullarını Türkmenistan'a saklanır. Kaçmana sayar bunu. Son vakt kendisi gidiptir diyorlar. Yani diyen de adını öz bilen o. Kurban olayım. Yine yankı İran'ın programı şu Türkmenistan'ın Sputnik'daki در تهران به ویژه در مرکز شرق و غرب پایتخت از ساعت پیش آغاز شد. تصاویر هم از ادای امروز به مرکز تهران برای ایران اینترنشنال ارسال شده است. دوشنبه 25 اسفند. Muhammed abi bunlar kim finansiyer edecekler? Ay bilemek ben nerede finansiyer ödülüyeni yani ol ne çil ver ba bunları Angliya'daki ofisleri otada nimettiler. Bomba koyup göçürecek oldular. Neyse adam şol için tuttular. Ondan Amerika göçtüler. Bir böyle Anır'da kaldı, bir böyle belli. Şu işgallerinin hemmesi pat ugroza, İran pastayan bunları ugroza edip nimetip diyor. Şu ne? Yani en popüler ne? Televizyoniye İran'la şu. Doğru. Yine Muhammed abi son süjetimize geçelim. Ondan gayet gelir yani güzeller Türkmenistan boyunca. Ne şu Kuba meselesinden yine hormatly ileşerlerden Kuba'da La violence éclate à Cuba alors que les manifestants incendient les bureaux du Parti communiste, jettent des pierres et scandent des slogans contre le régime dans une rare démonstration de défiance. yine men tercüme edeyim. Kuba'da Suriyeli protestler başladı.
maşinleri yakýarlar, ýanky hökümete garşy. Halk öz nägeliklerini bildirýär. Hökümete garşy. Kubada edil Iran ýaly Türkmenistan ýaly baswallanan, ýanky 2-3 kezany tarapyndan baswallanan döwlet. Ine şoňa garşy halk çykýar. Pikir etmeň, halk çykyp maşin ýakary, hawos eder. Ol ýürüýte şu nokotdan şuna kadar geçmek için ardynak etap. Geçämen biz şondan. Bolmasa bu gorkan ok, kaçan ok bolmasa. Bolmasa ýeňilen ok, gynan tamam. O şaryklar bulara ýeňip bolmaýar. Bu torun kezaplar. En termes des pourparlers avec l'administration Trump, alors que l'île est en proie à une crise énergétique et économique qui s'aggrave. Marine Rivera nous donne les dernières nouvelles d'ici à Washington. Salut Benny. Salut Rich. Cuba est confrontée à une crise humanitaire croissante alors qu'elle est aux prises avec des pénuries de carburant. La colère... Nime diýerler? Kriz humanitar. Ýanky Kubada häzir humanitar kriz diýär we karburant, ýanky benzinin, dizelin krizi diýär. Hiç neme ýok. Hem humanitar kriz, nahar çörek az, ýok, ýeten ok. Şu ýaly halk nägeliklerini bilip başlady. Olam Amerika baglady. Sebebi öň Rossiýa wady, Xitay wady oňa kömek edýän, öň Venezuela wady kömek edýän, indi şu zatlar baglandy. Şu bardy gurulma diýär. Muhammed ağa, indi şu özüň bir baha berdim, oňa menen baha berim, oňa Türkmenistan. Wende watandaşlar inni Türkmenistanla hem öň postsovetski nemele, hem öň revolüsyon adamla dünýäňiň hemmesi Kuba bir simbol bize. Che Guevara, Fidel Castro hemmäňiz bilýäňiz. O taada sosyalizm guruldy, sosyalizm deňlik getirdi diýip mümkin belli bir derejede bir tofar garyplygam aýry bilendir bir belli wagtlaryň içinde ýöne soň Sovet Soýuzy dargandan soň men şu aýdaýyn Sovet Soýuzy her ýyly 15 milyar dollar Kubany saklamak üçin biz vazmezna şu tak pul berýän eken. 15 milyar dollar. Kuban halkı belli bir derecede yaşamak için yöne son Sovet Soýuzy dargandan soň dolaşyk iqtisadiyeti dargaya. Yani sosyalizmin ýurdu dolandyrmakda okuyupsızlygyny dolu subut etýär. Dolu subutnamasy şol. Hiç şeýle ýurt dolandyryp bilenär. Men özüm näçe gedek şu taýda boldum. Şeýle bir halky garypçylyga düşün, imäge zatlary ýok. O bir gün iki günlük zatda. Owalarına barsaň da prosta ağlarsaň adamdan bolup berenler. Muny hiç bir sekretde hemme kişi bilýär. Oňa ýuwaş bir hinişni ekonomika geçecek diýip pur turistik nemeler açýarlar. Turizm emetmek üçin Kanadadan, beýlik döwletlerden gelip başlaýar. Şo bilen biraz şu turizm şu taýda işleyen adamlaryň ýagdaýyny biraz ütgetýär. Oňdan çasna eýetçiligi, restoranlary, koğuş, parikmahirdatlaryny edip başlaýarlar. Olan burada. Ýöne şu hökümet ýolbaşçylary hiç wagt bir düýüp göter ýurdy ütgedeýini hiç gaýsy şoňa reşat edip bilmediler. Häzirki dören ýagdaýam, ýani Venezuelany nimeden soň Kuba bütün Venezuelan armiýasyny, spesslujbasyny, ahrana prezidentini saklayan döwlet eken. Şu taýda bir tofar wraçlary uradyp Venezueladan şu taýdan bir tofar dollarlar gelýän eken girdeji. Ýöne inni şola ýok. Venezuelada neft alyp bilenär, şu etýän hyzmatlaryny derek neft alýan eken, inni alyp bilenär. Bulan üstüne bolup inni hem turizm ýatdy, hem ýurdyň içinde elektrik energiýa ýok. Şu sebäpden halk beter qahar gadaba minni. Öňe mundan öňçäde, biz situasiýadan öňçäde näçe edek Kuban halky köçe çykdylar, protest etdiler ýöne qahar gadap bilen onu hökümet ýatyrdy. Näçe müň sany nägili adamlar türmelerde ýaty. Indi şonu boşadyp başladylar. Ýani bir kepde mundan öňçe nemen prezidenti, Kuban prezidenti ekrana gelip halka aýtdy. Biz ütgemesek bolmaýar, biz hökmen ütgetmeli, biz ýurt beýle ýaşap bolanak, biz Amerika bilen gepleşige geçdik diýip.
51 tane 51 mi neçe tane adamım türmeden siyasi nemelerini türmeden boşalttılar. Bir siyasi ütköş etçik bolýarly yöne şoňa hiç reşit edip bilen aklaşyna. Olan bidirek da. O taada o Türkmenistan'daki ana Karamzade'de o yol başları. Men aydayken bir çetten aşı yurdun tağlap yölen bir akban adamıydı. Yöne bir zat şuları pəhkil bolupdu da çözüm oluşunu. Şu taada düyüp ütköşüp geçirti şu halk kovu yaşayabiliyor. Turizme mütiye, dünya bilenim aragatmasını düzeldi bilyerli, ticaretim ötüye, biznesim, hemen adam ötüp bilyerli şunu. Yöne şu yol başçılarına şunu çözüp bilen aklı. Belki minni şu hareketler Kuba'da ulu siyasi ütköşüklere getirsin umidim var. Etmese çaresim yok. Kalk eyyem ayağı kalk başladı. Yöne eğer neçe hükümet yol başçıları çal düyüp götür ütköşülükleri öz tayin hareket ettiler. Şonça uruştur davası Kuba'nın içinde siyasi ütköşükle olmak mümkün. Yöne biz ön kaydışımız yanak buna da dünya enli diktatörle bilen bellisini etiyor. Bu şu proses. Gelecek dünyada diktatörlüğün ornuyor. Şunun için Berdi Muhammed'den bir direkt kellesini ağırdıp görmeye kaçıp gitmeli. Gepleşmeli, öz canlarını karar etti. Hatta olayan şular edil ervet kutorları sebebi biz finala geldik. İnni halk çıdap bilmeyen. Şuraya sabırlı halk, Türkmen sabırlı halkam çıdap bilmeyen. Yine söyledim, Kuba, Venezuela, İran, Rusya buluşku otuyor. Türkmenistan'ın vakti geldi. İnni uruş kaptarına, uruş gidip tuğka kaptarına çıkıp aydıp, koşkucu aydıp yankı, direnyen Cemal Saparlı sütünyorsa, koşkaydıp olum ağlan, kış bol, spektaklı okuymak inni işlerini ok Türkmenistan'da. Tersine gidiyor. Şunun her çıkışı, benim gördüğümde, her çıkışı, her aydan dağıtlar tersine gidiyor şunu. Şunun için halkımızın 1% gerekkel 0,5% kalan ýagdaýyna şoň gün çekilýär. Şoň üçin biz finala geldik. Hormatly ilişler, inni uhlak galaýman, goşulun biz watanymyzyň jogapkärçiligini almaly. Urwağını alıp biz almaly inni. Şol ýerke zaplary tüýse bilen kok goýermeli. Bu ýanky taryhyň en sonky kanalizasyony ýanky yerlere gitmeli. Bu tarihten çıkmeli. Ağıtları tüpürülüp hiç tat bolmalılar. Çocuk tohumun ağıtları olmalılar. Arkadağa hiç statüler, itler, pişikler hiç tatlar Amerikan. Öğler Amerikan. Biz beylik halkları yer, beylik milletleri yaşamalı. Şunun için Kuba'da kaldı herhalde. Kuba'da da belli yok neyimden tutacak. Yani belli şol yatırılmalı. Kuba'nın yani Alparyan siyaseti yatırılmalı. Tiyade siyaset görünmeli. Halk için siyaset. Önkü devletler halka karşı siyaset edip, dine öz hükümet için siyaset ediyen devletler inni kemerli utoп barya. Türkmenistan şoň üçin. Dine öz için siyaset ediyor. Halk için şular barmak basıp gören oğa, Raşid Meleyev tanışlap, halka karşı genosid etmiyor. Urwan ul serdar yığınanın soňundan kellerini aldırmasın, bir kellerini aldırsa basın diye. O amnistiya koyverenler hem yankı oğurluk eden, nemeden şunu hop döretmeyen, halka hop döretmeyen adamlar koyuyor. Şunu hop döretmeyen. Pularlı olurdan. 15 bin, 10 bin dolar. Pullarını alıp yankı pulunu koyuverilen dağıtlar. Muhammed ağa, inni yine de İran oyuncu kaydık geleli. Biz yatla diye bizim vatandaşlarımıza Türkmenistan, men yancı görküttüm olayın. Türkmen News'um koya şu havari. Türkmen News hazır. Bir minut. Yine Ünfer'in hormatly ilişler, men hazır görküttüm şu havari. Dine Türkmen News'ter başka yerlerde de haber çıktı şol ýaly. Yani bir minut. Ünfer'in yine şu ýaly bizim yani Sputnik'imiz var. Şu Sputnik'da Türkmenlerim diýilýär. Yine şu Türkmen alamda yine İran International, men ýalňa okudum şoň ýani İran International çıkýan ýani İran'ın opozisiýasynyň İran'a garşy görüşýän kanaly bizim Türkmen
Telekom Sputnik'e ulanıp yankı birinkiler Türkmen hükümeti pul kazanacak olup sonra Satya kanalın yankı bir vaktini. Şol Sputnik'in berdiğim kanalın vaktini çıstotan Satya 1 yıllık ya ben bilem oknayaç vaktlık şartnamanı göremok. Şol esasında şuraya yankı Setka Vishanyeva yani ünitörüm. Şurada BBC, Persian, Iran International İran'ın kanalları. Bunun da var. Yine şonu satanlar İran'ın gördüğü da ya İran'a karşı en esas opozisyonlu yani kanalla İran'a maitti şu kanalı belirlemek için bir size harbi yani taydan hücum eder diye aytti. İnni hücum bolaymalı şu kontraktı bir vada durup bolanıp mümkün durup tamam eyyam sen ettim de şunu. Gökman İran cevap vermeliler. Şunun için şunu esaslanıp Türkmen News Media şunu esaslanıp bütün dünyada aydiya yine şuraya Türkmenistan'ı hoppa raketler bombalamak hoppa İran'ın şunu aytti inni bir şunu tayar olmalı. Bizim bir iki devletler yalı Saudi Arabiya yalı Abu Dhabi yalı pardon Dubai yalı şu devletlerin yani sitrine ve bile de hop görüldü şu anda. Bunun Alpar yani siyasetinin yanlışlığı. Yani şu ikisani Atalıoğlu ve Raşid Meredov bu siyaset Alpar'ın o. Bunlar dine hizmet ediyorlar. Putin'a, Erdoğan'a, İran'a, Amerikanlara kim yak güçlük olsa güçlük hizmet ediyorlar. O zaman Türkmenistan'ın hani ihtiyarları, karşılığı, bir tarafları bir karar devletimiz. Hani orası. Bir karar devlet yani bir karar at arkadağı yıktı. Yine bir karar. Başta tip bunu. Muhammed Cem'den şunların bu torunu. Bolya sağ olun. Ta enlik doşun. Bolya hoş sağ olun. İnlik yapışık geçelim.